Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäheri 14-nji maýda öýlen turan güýçlü ýeliň ýygyny ýene tozan astynda galdy. Mara welaýatyna soňky döwürlerde ýygyderli gaýtalanýan çägeli tozan ýerli ilatyň jan saglygyna yaramaz täsir edýär. Türkmenistanyň dürli sebitlerine bolup geçýän adatdan daşary howa hadiseler soňky ýyllarda adaty ýagdaýa urulyp barýar. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri geçen hepde Türkmenistanyň dürli sebitlerine 14-nji 15-nji maý günleri güýçlü ýel turmagyna garaşlýanyny habar berdi. Neşir hepdeniň ahyryna Ahal welaýatyna tiyilligi sekundda 15-20 metre, Marweleva welaýatlaryna tiyilligi sekundda 13-18 metre we Daşuur welaýatyna tiyilligi sekundda 12-17 metre çenli ýetýän şemalyň öwüsmegine garaşlýanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy ýekşenbe güni turan güýçlü ýeliň ýygyny Türkmen paýtagtyny tozanly howanyň gurşap alanyny habar berdi. TikTok sosial ulgamyna paýlaşylan videolarda Aşgabatyň etegindäki gara ýollaryň birine tozanly howada hereket edýän awtologlar görkezilýär. Awtomobiliň içine düşürilen videolarda ulagyň sähel öňüne hereket edýän tozan bulutlaryny görmek bolýar. Şeýle-de videolardan çen tutulsa, tozanly howada gözüň görýän ýetýän aralygy çeni bilen 30-40 metrden aňyr geçmeýär. Video düşürilen ulagdaky sürüji sähel öňüne barýan iki awtolog görüp bilýär. Azatlygyň habarçysynyň Aşgabatda bir berentlikde düşürüp ýebren suratyny şäheri inen äpet tozan bulutlarynyň ýaňa göz ýetimnäki köp gatly binalaryň diňe garasy görünýär. Güýçlü şemal bolsa şäheriň üstüni tozan bulutlary gaplap alýar. Diýip Aşgabat ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Parahat ýeri etrawynyň käbir ýaşaýjylary etrapda salynan täze köp gatly jaýlaryň äpişgeleriniň we gapylarynyň ykjam oturdylmagyny sebäpli güýçlü ýel tursa, emele gelen tozanyň göni öýleriň içine girýänini aýdýarlar. Şu wagt öýdäkileriň ählisi düýün öýe giren tozany arasalajak bolup, giň gerimli arasaçylyk işlerini alyp barýarlar. Diýip bir paýtagtly ýaşaýjy aýdýar. 15-nji maýda Mara sebitine hem güýçlü şemala üstü. Günorta gününe göre welaýatda ýygyderli häsiýete eýe bolup barýan howa hadisasy sebit ýaşaýjylarynyň jan saglygyna täsir edýär. Ýene çägeli tozan turdy, güýçlü şemal öwüsdi. Şeýle howanyň soňky döwürlerde ýygyderli gaýtalanmagy endige öwrülip barýar. Tas her 10 günden diýen ýaly çägeli şemal öwüsýär. Adamlaryň jan saglygyna ziýan ýetirýär. Soňky döwürlerde uly ýaşly adamlardan başlap kiçi ýaşly çagalara çenli kelle agyrsy, özüňi agyr duýmak ýaly saglyk ýagdaýlaryndan şikayet edýän adamlar köpelýär. Soňky wagtlarda dem gysma da köpelýär. Diýip bir sebit ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Howanyň üýtgümegi bilen bagly tutuş dünýäde dowam edýän aladalaryň arasyna Türkmenistanyň hökümeti soňky wagtlarda ýurdun çägini ýygy-ýygydan hasap alynýan adatdan daşary howa hadiseleri barada tesbir bermeýär.